Akylly bolansoň saňa öýlenmändirler-dä. Ýarow, sumkaňy goltugyňa gysyp, nirä? Gitjek. Goý, nirä gitjek, bazaramy? Bazara däl, atam öýüme gitjek. Bö, gezmäge gitjekmi? Gezmäge däl, ymykly gitjek. Mende seň bujagaz oýunlaryňa çydabilemok. Gitjek! Beh-beh-beh-beh. Ol neme, agtyklaryňa kim seretsin-ow seniň? Goý, agtyklara özüň seredersiň-dä. Waý-ho-o! O çagalaryňam-a öýkelär sen gitseň. Waý, çagalar oda-suwa düşesi ýok-la. Olaň iň kiçisi 25 ýaşynda. Mende seň byjagyň meni kiçeldýäniňe men çydabilemok, gitjek. Sen dogrudanam çynyň bilen gitjekmi? Çypbakaý çynym. Beh, beh. Durhan onda, gitjek bolsaň, men saňa bir 30 manat ýol kire bereýin. We, o näme üçin 30 manat? Sen maňa 60 müň manat bermeli. We, aý öň-ä şo ataň öýüňe gideňde 30 manat bilen gidýärdiň. Ýetýär zaten şol. Näme, Indi näme ýol kireler gymmatladymy? Ýok, gymmatlanok, şo bir nyrhy. Onda näme, 30 manat al, boldy şol. Arkaýyn ejeňler elter. Näme, men gaýdyşyn pyýada geleýinmi? Ýalpylbaý! Hä? Aý, ho, bir çaý-paý içip bolmazmaý? O saçaň başynda men-ä saňa has garaşyp bizar boldum-aý walla. Aý, senem bir garaşyp gör-dä. Ýa. Bazara gidemizde baý saňa-da gözümizi ýola dikip garaşýas, a. Bi seň özüň baýmy? Ýalpylaý! Hä? Senmi bi? Hawa. Baý-bo, sen-ä tanar ýaly bolmandyr-aý. Bi ertekilerden çykyp gelen ýaly-laý ediljek. Peri-peýkerler ýalymy? Hawa, peri döwler, neme, ol garry döw, neme, nämedir-ä şol çykaran döw perileri ýaly-la. Peri-peýkerler ýaly diýsene. Aý, şor-da, şor. Beh, beh, näme-how, beýle bezenip-beslenip bu gün bir toýa tomgada gitjek bolýaň-ow sen? Ýok, toýa çagyrylamok, Emenek jan. Hudaý ýetirse, nesip etse, basym özümiz öýde toý ederis işşalla. O näme toý aýal? Anny biziň ogul öýerip, gyz çykarjak aladamyz ýog-a. Waý, bilmediksirän bolmasana. Ýene bir aýdan meň doglan günüm bolýar. Ohohohoho, baý Ýalpylbaý, sen-ä meni begendirdiň-aý, bä! Waý, begenen bolsaň hany aýt-da, sen öz gözleri sürmeliňe, ýaňaklary gyrmyzyňa, saçlary hynalyňa doglan günde näme sowgat etjek? Kim aýdan, men gözi sürmeliyim? Waý, Näme tanamadyk tyran bolýaň, hä? Ine, men seň ýanyňda durun-a, ine, näme, 40 ýyl bile ýaşan aýalyňy tanamajak bolýaňmy? Hä? Aý, tüweleme, tüweleme, heý. Şu senmi-aý şy? Gözi-gaşy sürmeli, ýaňaklary gyrmyzy, baý-ba, doglan günüňde-de şunça zatlar çalyp gezjekmaý? Waý, ýogsam näme, gelen myhmanlaryň öňünde ýöne betnyşan bolup duraýynmy? Wiý, he-he, şeýle aslynda. Waý, hany sen gepi başga ýaňa sowma-da, meň doglan günüme näme sowgat etjek, şony aýtsana? E, doglan günüňemi? Hawa. Doglan günüňe, doglan günüňe, doglan günüňe, doglan, doglan günüňe. Hä. Wiý, tapdym! Hawa, waý, aýtsana çaltrak, näme sowgat etjek? Seň doglan günüňe. Nesip bolsa, enşalla, şo bir owadan gaply, bir aňrybaşy gymmat baha sabyn sowgat etjek. Sabyn? Hawa. Waý, o näme üçin ýüzük däl, ýalyk däl, köwüş däl, ala-böle sabyn? Weý, a-how sen bi ýüzüňe çalaýan zatlaňňy ýuwup aýyrjak bolsaň, şolar ýaly gymmatbaha owadan sabyn alyp beräýmeseň bolmaýar. Hä? Jüp-jüp jüjelerim, jüp-jüp-jüp-jüp jüjelerim. Men jüýjämi gowy görýän, towuklaryma iým berýän. Ýagşy! Aha, geliber, geliber, geliber. Ýagşymyrat, gorkuzaýdymmaý? Ýok-laý, gorkuba barmadym, ol ýöne tisginäýipdir näşeýdip. Zyýany ýok, ýüregiňi daňdyraýarlar. Ýüregiňi daňdyraýarlar? Hawa. Ýa, Eminek seň hem teýipçiligiň gülýär-aý. Aý, dagy näme-ow, gün geçdigiçe ökdeläp barýar-a. Beh, şeýtjik geläýipsiň-ow, hä? Aý, hawa, menem aý gaýdyberdim şeýtdim. Beh, hawa. El bolsa-da seň Sesiň-ä ýaman gowy-aý. Ýaman owadan sesiň bar-ow. Şeýlemi? Bäh, meň sesim gowumy-aý? Hawa, seret, seret, seret. Towuklaň dagy seret, seni diňläşlerine bir seret ony. Bäh! Aý, gündemirlere men aýdym aýdyp iým berýän ahyry. Hä, şeýlemi? Hawa, hawa. Bä, bi, meň sesim gaty gowy bolup, öwdüň welin, näme, toý edip, bagşyçylyga dagy meni çagyrjak Hyýalyň barmy, hä? Aý, toý etsek çagyrmanam durmarys saglyk bolsa. Bä. Hawa. Beý, bulaň-aý, üşerişip seredäýişlerini-aý saňa diýen-aý. Äl bulaň owadanlygyny-aý. Bä, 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 bä. Bi Emin aga diýen-ä. Hä. Emin jan, bi meň sesimi gowy gördüň, towuklary gowy gördüň. Hany sen dogryňdan bilsen-aý, bir zatjyk sorap geldiňmi? Hä? Aý, şeýle bolaýmasyn, how? Aý. Hä? Wiý, eliňde jamyňam bar-a, how? Sen hökman bir zat sorap gelipsiň-ä. Näme sorap geldiň? Sogan gerekmi? Bir zat sorap gelenimi-hä bilipsiň-aý. Hä. Ýöne takyk näme sorap gelenimi welin bilmediňdir-aý. Sogan-a tüweleme, ol neme, tüweleý leý etdi öýde, how, hawa, hawa. Beh, onda näme eken? Eh, Süýt gerekmi? Aý, ýok-laý, bir ýaşdan soň o süýdi içip ikimiziň agzymyzdan süýdüň ysy gelip dur-da, bir hili gelşiksiz horlaý. Ýa, walla, ýemin aýt, walla. Beh, onda hä, şeker gerekmi? Bal gerekmi? Hä? Taň. Ondan gant gerekmi? Taň. Eh, jöwen gerekmi? Dary gerekmi? Taň. Mekge gerekmi? Näme gerek? How, bir zat sorap gelensiň ahyry. Men beýdip horlap durmasana. Ýagşy goňşy, bilmediň. Ýa, maý berseň horlap durjak gal, aýtjak how, a maňa nobat gezek bereňok ahyry. Men seni horlap durjak gal, özüň aýtjaň-a sen neme etseň. Nememi, seň onsoň bi towuklaň guzlaýamy? Towuklarmy? Hä. Wä, towuklar. Towuklar günde 50 ýumurtga berýär, ine, ine. Heý, onda maňa şoň 49 sanysyny ber. 49? Hawa. O näme üçin 49 däl, 48 däl, 50 däl, o näme üçin 49? Onça ýumurtga näme etjek aý sen? Eý, men onça ýumurtgany jüýje batyrjak. Jüýje çykartjak ýumurtgany batyryp. Bä, şeýlemi? Hawa. Ýa, ýo, sen bir gyzykly adam-aý özüň. Bir hili adam. How, seň munyňa 49 sany ýumurtga sygmaz-a. Muňa bary-ýogy bir-iki sany ýumurtga sygar-da. Eý, men muny ýumurtga üçin getiremok, men gaýdyşyn Şammy tüwelelerden bal alyp gitjek birazrak. Bal? Hawa, şoň üçin getirdim men muny. Hawa-da, dogrudanam Emin aga-da. Başga gabyň ýokmy? Goý, kän. Hany? Şuny sakla. Hany? Goý. Ynha. Hany? Ine gap. Heý, gabyňam bir gürrüň bomy? Nesip edenden. Ynha. Eger Baý-ba! Dur, sen şuny sakla. Baý-ba! Dur, dur, sakla, sakla diýen. Eger oňa syňmaz etseň, oňa syňmaz etseň, ynha bärde ýene biri bar, ynha. Ine. Nesip edenden. Ine. Baý-ba! Hä, ine. Baý-ba! Ba! Ine. Muňa bir. 49 ýumurtga däl-ow, bütin towuk ketegiň özem sygjak-a muňa. A gowy-da şol. Näme, Ýalpy leňňeň näme diýdi diýsene? Näme diýdi? Ýagşyň bir özem gowy, ýagşy, adam ýagşy diýdi. Hä, gabynam özi berer diýdi. Hawa, sen-de maňa sag bolsun aýt. Aý, sag bol. Şu gaplary men özüm alyp gaýtdym. Hawa. Bolmasa gaby men bermelimi? Hawa, hawa. Ýo, Emenek jan, men saňa 50 ýumurtga bereýin, ol gap bir sorama ony. Eý, ýo, eger-de bular bolmasa bar-a, ha, men öýe gidip ýene-de getirip biljek. Ýo, ýo, bor, bor diýýän-ä men saňa. Towuklar tutuş ketegi bile sygjak-a bular. Eý, gowy-da şol sygsa. Hany onda, hany, hany ýumurtgany sal. Haýsyna? Haý, haýsyny diýsene. Hany, şuňa ilki şuny dolduraly. Ine, ikiyi. Ine. Aý, goýaýsana, durşuna goýaý şol. Öň sanansyň-a, Aý, bu bedräm gerek däl-ow maňa. Gaýdyp getiräýerin bedräňi soň. Goýaý şu durşuna, goýsana, ýa, Öňki getiräýenim. Dur, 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 aşagyna ýenjiläýmesin, dur. Aý, aý, seresap bol, seresap. Seresap, seresap. Goý, goý, goý diýdim. Ine. Bolýa ýagşym. Sag bol, Taňryýalkasyn, men gitdim-aý. Uý, dur, dur, dur. Bir jamyňam al. He, getir, getir. Ýöne sen ýene, sen näle? Ahow, ýumurtgany basyrmak üçin towuk gerek-ä. Gerek, gerek. Gerek, gerek. A sende bolsa towuk ýok ahyry. O nähili basyrjak-aý sen? Sen oň aladasyny etme. Towuk üçin ýörite alada edip ýören adam bar-ow. Men gaýtmakamy ýalpyly ýörite Şammy tüweleýine diýiberdim ahyryn towuk getir diýip. Ol eýýäm bir dört-bäş sany towugy alyp gelendir, hä? Maňa garaşyp oturandyr öýde. Bolýa, ýagşy jan, sag bol, Taňryýalkasyn, men gitdim. Ýa, dursana, Emin aga, nätdiň-aý muny? Ohow, nähili bolýar-aý? Ýumurtgasy-a menden. Hawa. Towugyňam Şammy tüweleýden. Hawa. Sen nähili-aý? Şo helle. Goý. Ýumurtgany basyryp çüýşe çykarjak o nähili, nähili başga hiç hilem däl. Aý bolýa, bolýa. Bolýa men gitdim onda, gitdim. Bolýa. Bolýa ýagşy. Sag bol, Taňryýalkasyn. Men ýene geler duraryn. Emine aý jüýje çykaryp towuk ösdürmäň täze usulyny tapypdyr-aý. Tüýs! Öwrenäýmeli usul how. Bar sen bazara bar. Meň bir derwaýys baryp gelmeli ýerim bar. Edil bäş minutdan gelerin yzyňdan. Edil şu jagaz ýerde garaşaýgyn. Bazarlyk işiňi bitir. Ondan gelli şu taýda garaşaý. Men gelerin. Borla bäş minut diýip ýöne kän garaşdyraýma. Ozalam haçan görseň men saňa garaşyp durun. Gitseň git ýöne derrewjik gelginim. Ýa, eý, men seni garaşdyran ýerim barmy, heý. Bäş minutdan gelerin. Ýöne başga ýere gymyldamagyn, edil şu taýda garaşsyn, bolýamy? Bolýa onda, men gitdim. Şöhle gelin diýýän-ä. Senem meni gürletjek bolup durduň-da. Wah, şu men bar-a şoňa şu agyr ýüklem bilen garaşyp-garaşyp halys boldum daýy ýöne. Mydama şeýle dagy şo. Ene agadan şeýle nalaýaň welin bar-a, ol sizi kim tanyşdyrdy? Wüý, Şöhle gelni. Hiç kimem tanyşdyranok. Hemmesine özüm sebäpkär boldum. Özüň bilen? Hawa. An, onda gürrüň bersene, nädip tanyş bolduňyz? Aý, goýsana, Hany, Şöhle gelin. Gelin-ä şu taýda oturaly, aýak üstünde durmaly. Gel, Ha, hany, gürrüň şeýtsene. bersene, Gel, gel. Ýalpyllaýda gürrüň bersene, näme sebäp boldy? Nädip tanyş bolduňyz, hany, gürrüň berseňiz-le. Hä, Şöhle gelin. Diňle, Şöhle gelin. Şu ýaşajyk, owadan, uzyn syratly gyzdym-da. Şu saçlaryňam örülip öňe atylýan wagtlarydy. Aý, bir uzyn garaýagyzdan gelen owadan gyzdym. Bir gün ana daýzam toý etdi. Ana şu daýzamyň toýuna baraýmynmy? Ýaňky şu toýda ýaňky bagşy, aýdym aýdýan oglan bir garaýagyzdan gelen saçlary buýra-buýra, owadan, gözlerem ullakan okara ýaly bir ýigit görsem aýdym aýdýar-da. Özem şeýle bir şirin owazy bar, şeýle bir şirin owazy bar. Ýaňky şuň owazyna ýüreklem pagyş-para bolaýdy. Ol oglan nähili aýdym aýtdy? Ol oglanmy? Ol oglan ine şuň ýaly aýdym aýtdy. Gijikläp dur aý jemalyň ýagty saçyp dolma. Gel gözelim aýyň solup ýagty saç ykbalyma. Gel gözelim aýyň bolup ýagty saç ykbalyma. Aýdyň gije göwheriniň baryn ýere kakaýyn. El boýy hüňa ýyldyzlardan hünji düzüp dakaýyn. El boýy hüňa ýyldyzlardan monjuk düzüp dakaýyn. Ine, Şöhle gelin. Emenek daýyň bilen-ä şeýle tanyş bolunandyr. Şo toýdan soň, daýzamyň toýundan soň, şy maňa söz gatdy welin, nädip bolýa diýenimem duýmandyryn. Ýüregiň ýuka-da, dessine yrlansyň. Waý, yrylmanmy? A gyz içiňe-bagryňa girip barýar-a ol. Şeýle bir alçak, şeýle bir alçak, özem şadyýan. Wah, ol sawçylary iberenden soň, Waý, nädip bolýar diýenimem bilmändirin-ä. Ýalpyllaýdy, yzyny aýtsana, yzyny, yzyny diňle. Senem yzyny diňlejek bolup heläk bolaýdyň-da, sen. Waý. Ýalpyl ýeňňe. How. Salowmaleýkim. Waleýkim, Şammy han. Saman gezip ýörmüň? Nirä barýaň tüweleýläp? Söwda merkezi nirde ýerleşýär-ä? Wah, bar dorajyňam şomydy? Hawa. Ana şu köçäni sypdyrmanjyk gidiberseň, edil maňlaýyňy şoňa dirärsiň. Beýräk gidiň. Hä, bor onda, sag bol onda. Bolýa, sag bol. Ine şu Şammy hanam haçan görseň bazardan öýüne ýük daşap ýörendir. Hawa, şu aýalyny şeýle bir gowy görýär, şeýle bir sylaýar, şeýle bir hormat goýýar. Tüweleme diýäýmeli-dä şuňa. Wiý, Şöhle gelin, özüm gürläp diýene seň ýagdaýyňy, ýagdaýyňam soramak ýatdan çykypdyr. Ýeri onsoň nähili durmuş ýagdaýlaň gowjamy? O adamy näme kär edýär? Oýlap tapýar, oýlap tapyjy. Oýlap tapyjy? Waý, seň-ä bagtyň gelipdir gyz. Hawa, näme oýlap tapýansoň ol? Ol işden gijä galyp geleni üçin bahana oýlap tapýar. Aý, men-ä gyz bir otly ýa uçar, ýa bir maşyn, ýa ýene bir gowy zatlar oýlap tapýarmyka diýipdirin. Bahana oýlap tapmakda şu Emenek agaňdan öňe geçjek adam ýokdur. Hä. Ana. Ana özem gelýär öýtýän. Ana. Emenek agaň şo. Ana şoň bir Näme üçin şu wagtynda gelmediň, gijä galyp geldiň diýip soramda, şoň näme bahana tapýanynam bir diňle bakaly sen. Ho-ho! Ýalpylbaý! Bi salkynjak ýer diýip bi çüwdürimiň ýanyna geläýdiňmi? Salam Emine aga. Ä, salam, salam, gurgunmy? Bu näme, bäş minutdan geljek adam, hany geleniň? Näme şu çaka çenli nirde bolduň sen? Waý, ynha geldim-ä. Waý. Waý, ýaňy o sen, seň bilen hoşlaşyp ýola düşdüm gün bir ýüz metr geçendirin-dä. Hawa. Ýagşymyrat duşdy-laý. Ana. Hawa, onsoň elini galdyryp dur, aldym-da menem. Hä. Nirä diýsem, Gyzyl dükanyna barýan diýýär. Ana, ana. Hawa. Hawa. Onsoň meňem birden ýadyma düşüpdir, Hä. seň ýüzüň ýoklugy. Hawa, wah, Hawa. ýok. Aý, onsoň şu ara bir ýerde şu Bir gyzyl dükan bolsa aýlanyp çykdygaý. Hawa. Seňe-de bir ýüzük sargap gaýtdym. Özem göwher gaşlysy. Wah, wah Emenejigim, oň ýaly bolsa gijä galanyň hiç-le. Hany ondan aldyň ony, ýüzügi? Goý, näme howlukýaň entek? A doglan günüň bir golaýlaşsyn ahyry. Şonda alarys-da. Ýalpyllaýda. Ýemenek aga şeýle gowy adam eken-ä. O ara size gyzyl ýüzügem äberjek diýdi. Haý, näbileýin, Şöhret han. Şu bahana tapaýmasa ýagşydyr. Şu bahana tapmakda Emenek agaň öňüne geçjek adam ýokdur. Haý, görmeli-dä. Şöhlet jan, ýör hany, öýüňize-de äkideli seni. Ýör. Ah, siz erkekler! Bahana oýlap tapsaňyzam, biziň göwnümizi awlasaňyz bolýar. Sag-aman bazarlap geldiňmi? Hawa-la. Ýaňy Şammy tüweleýi gördüm. Nirde? Köçede, öňümden çykdy. We sen tebip ekeniň-ä, men bilmän ýörüpdirin. Hä? Men diňe Şammy tüweleýiň tebibi. Şeýlemi? Hawa. Nememi, o günki bir halta soganyň puluny iberdiň-laý? Agtyklardan iberdim ony, iberdim. Saňa özem köp salam aýtdy Şammy tüweleý. Eý, sag bolsun, getiren iberen. Emenek jan, ýüzüň kürşerdi diýip, ýöne beýdip oturmasana. Men gelip oturyp-oturmakam ýöne bir gykylyk etjek bolup durmana, üstüme gygyrjak bolup durmasana. Men saňa gygyrjak bolamok-ow. Hä, kime gygyrjak bolýaň? Agtyklanma. Oý, agtyklanma? O uruşjak horaz ýaly bolup sen agtyklanma gygyrjaga meňzäňok. Sen bar-a, şu agtyklar diýip, beýleki diýip meň kellämi çişirjek bolma sen. Näme diýjek bolýaň, bir hoş habardan başlasana. Eý, bolýa onda gowy habardan başlaýarys. Hawa, başla. Seň näçe agtygyň bar? Wiý, Hudaýa şükür, nä bilýän däldir öýdýäň, bäş sanyja agtygym bar. Ana seň şol bäş agtygyň bar-a? Hawa, hawa. Ana şo seň bäş agtygyň, ol düýn sen bir bazardan bir owadan gap-gaç getirdiňmi? Hawa, hawa, getirdim. Hawa, hawa. Ana şol seň getiren owadan gap-gaç, şoň bahasy näçe-le şoň? Iki million aldym, iki million. Hawa, hawa, ana şol. Hä, iki million. O näme bolupmyşyn o gap-gaçlar? Şol iki milliona alan, getiren owadan gymmatbaha gap-gajyň şol bäş-altyň dördüsi tekjeden gaçyryp, kül-owsun etmediler. Waý, ýüregim-ä ýardy-ow. Hawa, onsoň. Goý, bäşinji agtygym näme, bäşinji? Bäşinji agtygyňmy? Hawa, bäşinji agtygym näme? Bäşinji agtygyň. Hä? Näme, näme? Näme bäşinji agtygym? Bäşinji agtygym. Hawa, bäşinji agtygym näme, bäşinji agtygym? A sen özüň aýtmadyňmy-ow, men bazardan ýadap gelemde maňa sen mydama şatlykly habar aýdyň, gynançly habarlary aýtmaň diýmediňmi? Diýdim, diýdim. O diýen bolsaň şol bäşinji agtygyň ol sen getiren owadanja ol gymmatbaha nemeleň bar, gap-gaçlaň bar. Hawa, hawa. Ana, şony bir tekjeden gaçyryp, Döwdi. Aýtma diýseň, onam aýtmaýyn. Aýtma, aýtma, aýtma. Bor. Sen agtyklaryny seýretmän, sen näme işlediň? Menmi? Hä. Ana!